Yazdım bir yananın beren gururunun, saatlıklı gaýgyly geçiren günün, aladat artıp onun özünden, aýtdyşyn guwanç düýnäl öňün. Süýýän eken ol bir owadan gyýdy, sonsuz garaňkymys dünýäniň ýüzi. Sonuna geden onun zahil ýüregi, başga gözelleri görmänler gözi. Günü geçirmän olar giýje duşup, guwanç gyýdy, gyýy guwançyny goçup, günnüz bolsa gürleşip telefonna gedipdirler füýji arduda uçup. Her günüň şeri bar, her günüň haýry. Bu hakykat dogry, ine de aýby. Söýgüleri aşyp dillen dillere, gelýär bir gün öýüne daýda daý. Çağırýar guwançy, geç otur ýegen, guwanç diýä içinden daý ýegen. Daýdy başlaýar gurruňa ilki, onuň sözi ýegene agyr degen. Teklip edýär, mölerme diýip beýle, soğuydan daşlaşkın, suğundan şeyle. Guwanç diýä, aýtsaň barmyşy sen, onna jogabym men, ine dinleseň.